Rus goşuny Mariupoldan Parahat ilaty evakuasiýa etmek synanyşynyň şowsuz toran gününiň ertesi Ukrainanyň paýtagty Kiýewden şeýle-de Mariupol, Harkow we Sumy şäherlerinden raýatlaryň evakuasiýa edilmegine ýol berilmek üçin yerli wagt bilen 1 sagat 9-da atyşyň togtatylmagyny berdi. Emma Ukraina Moskwany bosgunlary diňe Russiýa we Belarusa göçmäge mezur etmek bilen halkara jemgyýetçiliginiň gözüne çöp atmagy synanyşykda aýplaýar. Novost habar gurulugynyň Russiýanyň Gorunmak ministrligine salgylanyp çap eden evakuasiýa ýollary adamlara diňe Russiýa we Belarusa gitmäge ýol berilejekdigini görkezýär. Ukraina bu çäräni ahlaksyzlyk diýip adlandyrdy. Prezident Volodymyr Zelenskiýiň Medwed wekiliniň sözlerine görä, Ukraina raýatlaryna öýlerini Ukrainanyň çäginden terk etmäge ruhsat berilmeli. Bu düýbinden ahlaksyz gurrun. Adamlaryň görýän görgüleri islenilýän telewiziýa şekillerini döretmek üçin ulanylýar diýip Medwed wekiliniň ýazmaçy habaryna Bular Ukrainanyň raýatlary, olaryň Ukrainanyň çägine evakuasiýa edilmek hukugy bolmaly diýip Medwed sekretary Russiýany öňkü evakuasiýa synanyşyklaryna hem bilkasdan päsgelçilik döretmekde aýplady. Vice-premier Irina Vereshchuk bolsa Ukrainanyň Russiýany 7 martda Ukrainalaryň Günwatardaky Lwów şäherine tarap evakuasiýa edilmegine ýol açmagy çagyrýanlygyny aýtdy. Russiýanyň Gorunmak ministrligi operativ toparyň evakuasiýa çärelerini pilotsuz uçurlar arkaly gödökçilik etjekdigini aýtdy. Emma atyşynyň togtatylmagynyň näçe wagt dowam etjektigi badawat belli edilmedi. Operativ topar ara kesme meselesiniň hepde ahyrynda Rus prezidenti Vladimir Putin bilen telefonna urlaşan Fransuz prezidenti Emmanuel Macron'un haýşyndan soň sözlerini aýtdy. Şeýle-de operativ toparyň beýanatynda görkezlen ýerlerden daşarda atyşynyň togtatyljakdygy ýa-da dälligi belli edilmedi. Ukraina Russiýa bilen insanperwerlik korridoryny döretmek goýunça gepleşikleriň geçirilýändigini, emma Rus güýçleriniň öňe süýşmäge synanyşýan mahaly bu geçelgeler gurmagyň mümkin däldigini aýtdy. Russiýa 24 fevralda Ukraina goşun sürelýäri iki tarapyň Belarusda geçirýän 3-nji gepleşik bolup durýar. Mundan öňki gepleşik netijesi utardy. Orsiýaty bollayan separatistler bilen Ukraina resmiýetleri müňlerçe raýat üçin Gara deňziň oýundaky Mariupol şäherinden insanperwerlik korridoryny açmagyň başa barmadlygyna bir-birini günäkärleýär. Atyşygy togtatmak barada baglaşylan öňkü alaşyklar Parahat ilatyň gaçyp çykmagyna mümkinçilik bermedi. Rus güýçleri 7 martda Kiýewiň 480 km gün ortasynda ýerleşýän Mykolaýew şäherini topa tutup hüjümlerini dowam etdirdiler. Halas ediciler ýaşaýyş jaýlaryna atylan raketalaryň turdan ýangynlaryny öçürmek bilen meşgullanýanlyklaryny aýtdylar. Kiýewiň eteklerini şol sany Irpini topa tutmak dowam etdi. Irpinde 3 günläp elektrik, suw we ýyladys bolmady. Ýaşaýjylar howadan urulýan zarbalar sebäpli Irpiniň Kiýewiň etegindäki başga bir şäher buça gaçmaga synanyşdylar. Orsiýet Ukrainanyň şäherlerine we şäherçelerine raketa, bomba we artilleriýa hüjümlerini dowam etdirýär diýip Ukraina harbylarynyň baş ştaby aýtdy. Basybalçylar Ukraina howa zarbalaryny urmak üçin Belarusyň aerodrom bulgumlaryndan peýdalanmagy dowam etdirýärler diýip beýanatda aýdylýar. Jurnalistleriň şol sany Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň yerlerde bolup ýaşaýyş sebäpleriniň oka tutulýanlygyny dokumentleşdiren ankytnamaly habarlaryna garamazdan Moskwa asuda adamlaryň ýaşaýan yerlerini topa tutýanlygyny ret edýär we öz kampaniýasyny ýürüýte harby operasiýa diýip adlandyrýar. 6 martda Kiýew Günwataryň Kremle garşy sanksiýalaryny hasam güýçlendirmek baradaky haýyşyny gaýtalady we ýene bir gezek özüne Russiýada öndürilen uruş uçurlarynyň berilmegini sorady. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiy 6 martda daşary ýurtlaryň Ukrainanyň asmanyna uçuşga daganlygy dolagyny girizmek baradaky çağırşyny ýene bir gezek gaýtalady. NATO Russiýa bilen gönü gapma garşylygyň dünýä uruşyny getirmek ähtimallygy baradaky howaty sebäpli bu hili howa daganlygy zonasyny gollamady.